Salam, hormatly vatandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi şu menin soňky günlerde eden çykyşlama halktan gelip gowşan teklipler var, soraglar var, suwallar var. Ine şolara jogap bermekçi. Ya şol suwallaryň bir toparma, ya bir näçesini. Aýdylmaly zat men başlanjak bolýan zatym şol biziň illeşime Seljuk Hudaýberdi bir näçe teklip edipdir de. Ine şonuň tekliplerinden başlasak men dogry bolar diýip hasap edýän. Seljuk vatandaşymyz aýdýa, hökümetde, döwletde işlemeli adamlaryň ýaş möhleti pesi aýtmaly şol 35-40 ýaşdan pes bolmalylar, ýokarsam 60-65 ýaşdan geçmeliler dip möhlet çäklendiripdir da ya şu taýda şolar ýa teklip edipdir. Ine şo teklip nä derejede kanuny nukdaý nazardan kabul ederlikli, ya nä derejede adaletli ya däl gel şoň üstüne biraz oýlanyp görelim. Meselen biz bilýäs. Türkmenistanyň kämillik ýaşy 18 ýaş diýip hasap edilýär. Şo ýaşdan soňra islenlik grajdanin ýa-da raýat saýlawlara gatnaşmagy haky var, hem de saýlawlarda ses bermäge borjy var. İslenlik derejedäki saýlaw ýurdun içinde geçer. Yerli saýlawdan döwletiň ýokary organlaryna geçirilýän saýlawlar geçerli. Ondan daşgaryn ýaşy 18 ýeten ýigitler döwletiň öňünde harby borjuny berja etmek borjy var. Harby gullugyny, watany goramakda. Şuň konal 2 ýyl erti 1 ýyl bolup biler ýa başgaça bolup biler, ol belli däl, ýöne borjy var ýigitler. Demek ýurdun raýatlaryň 18 ýaşdan soňra döwletiň, hökümetiň öňüne etmeli, bitirmeli borçlary var, hem de bir näçe hukuklary var. Ýöne inni eger siz şolar ýa teklip edýän bolsaňyz, pikir edip görüň, inni şol 18 ýaşan ýigit ýa gyz okuwyny okudy, ýa harby gullugyny dowam oturup geldi 20 ýaşynda, ýa harby gulluga gitmän okuwyny okudy 23-24 ýaşda oturdular okuwlaryny, oglanlarym, gyzlarym. Soňra ta hökümetde işleýänçe ýene de bilir 15 ýyl garaşmalymy? Hökümetde, döwletde işlejek bolsa, ýa parlamentde saýlanjak bolsa. Pesinden, ondan eger ol 45 ýaşa garaşmaly bolsa 20 ýyl oturmaly bolýardy. Ya 25 ýyl. Hiç ýere okuw gitmedik adam 18 ýaşdan 35 ýaşaýança hasaplap görüň, ýene de 17 ýyl oturmaly bolýardy şol saýlanmak üçin bir ýerler. Ya gelip döwlet işini işlemek üçin. Adalatlymdy? Ýok. Eger biz döwletde ıglan edýän bolsak, ähli adam hukuklarynyň deňligini, diýmek biz şu taýda hukuklarynyň deňligini berja etmeli. Hawa men düşünýän aýdylmaly zat. Ol 18 ýaşly ýigit ýa-da parlamente gelen men ol o taýda bir döwletiň agyr meselelerini çözüp biljekkä. Ya şol ursat berileni bilenim parlamentde 20-25 ýa 30 ýaşly adamlardan öpçün boljakkä. Onu durly ýaşdaky, durly kardaky adamlar gelir. Ýöne biziň diýýän zatymyz, biz şular ýaly mümkinçiligi konstitusiýada görkezmeli. Şeýle mümkinçilik bar we bolup biler. Näme üçin? Biziň halkymyzda näme talant azmy, talantly ýaşlar azmy. Hemmesi diýme. Belki 1000 adamdan biridir, ya 1000 adamdan 10'usudur, ya 10.000 adamdan biridir. Ýöne talantly ýaşlar bar. Biz näme üçin olaň öňüni beklemeli? Ýaş gadagançylygyny giyirdi. Men şol prezident saýlaw emeden barada kanun kabul edilende de şol ýerde ýaşy görkezilipdi de 40 ýaşdan ýokary. We Türkmenistanyň içinde üznüksiz 10 ýyl ýaşaýan, indi 15 ýyla getiripdirler. O üznüksiz Türkmenistanyň içinde 10 ýyl, 15 ýyl ýaşamaly bolsa, watandaşlar bagyşlaň,
ol Türkmenistan'ı bilim alan ya yeterlik bilim almadık adam gidip Avrupa'da okak gelecektir ya Amerika'da iyidini vatanını dolanıp gelenini yığınan ya kellesine bar akıl huş ya alan bilimi bilen devlete son peyda getirip işleyecek bolanı yok sen ki bolanak sen ana yurdun daşına yaşak gelipsin prezidentliğe saylanacak bolsun ya parlamente gelecek bolsun yine 10 yıl 10 nesil garas deysen nahil var onu kim gelir berdi işlemeye. Ondan yine ola bir ikinciden men şu tayda teklip giyirdim. Sol 90. yılda. Sol prezident barda kanun kabul edemedi. Yaş mesverini gelin 30 yaş deyip kesitleylim. Koy şugun kun 30 yaşlı yigit yağı çıkmasın orta devlete prezident bolacak. Yöne şunu gelecekki yaşlar için, gelecekki nesiller için koyalım şey deyip. Belki şuları yalsa tapılayır diyen umut bilen şu zatları men teklif ettim. Yöne men gözümün önüne diri misalim vardı da. Mesela men kardeşim Bey Mehmet geldi Mehmetov. 26 yaşında yuridik ilimlerin kandidatı oldu. 26 yaşında yuridik ilimlerin kandidatı. Son meclise gelenine de yankı sol kanunçuluk baradaki komitenin başlığının orunmasarı edip koyuldu. Faktiski geldi. So başlığın etmeli işini yerine getirse komitetin başlığı Rus adamsı da Gennady Padalinski. Emma geldi Mehmet Türkmen olsun Türkmen diline yazılmalı ahli emeleri taslamaları geldi Mehmet yazdı. Sen Türkmençeden bilensen. Sonun için şolar yali yigitleri, şolar yali ılımlı, bilimi, yetidekinli, yaşları, gıydları ne için bir yol koymalılar? Böyle ya, yaş kiçiliğini ne için şun ne doğruduğunu başardığımdan size düşünürdüm Selçuk, vatandaş. Onu 35-40 yaşayansa biz karışıp oturacak bolsak biz ilkinci nöbette öz halkımızı, öz yaşlarımızı ınanımızı şolun alın ılımını, bilimini bizde ınım yok. Ya şolara hormat yok deyip düşünüyorum. Men özüm şeyle kabul ediyen. Siz näil kabul etseniz elbette öz işiniz. Yönü men şeyleçe düşünüyorum. Inni yukarı yaşalalı. Elbette bizde şolar yal düşünce var. Inni adam 60 yaşa yetse qarraptır, lağşaptır, öyünden çıkanak. Nana bidinim atlandırıp otuyorlar karşıdaşların içinden qarrı tavuk deyip. Şey mi? Hakikatten sol söylemi. İş yüzünde. Ben diyecek bolyan zadım akıl yaşta olmaz başta olur diye de. So yaşları da değişli. Sol tarına sol qarrılarına da değişli. Enisin 60-65 yaş deyip çaklandırma koyanında dolanıp geleyim. Birleşen Milletler Koruması'nın bütün dünya sağlığı saklayış koruması yakın yıllarda şol önkü yaş yemesini, senzini ya möhledini gruplarını ütkötti. O da qarrılık deyilen yaş 60 yaştan 75 deyip hesap ediliyordu. Inni şonu süýşürdiler. Inni 75 yaştan 90'a çelli aralığı qarrılık deyip hesap ediliyor. Onun bärsi 60 bilen 75 aralık gartasan adamның ýaşy diýip kabul edildi. 60'tan aşağı 45'e çelli ol orta ýaş hesap edildi. Ýemeden 25 ýaşdan 45 ýaşa çellem ýaşlyk hesap edildi. O da 35 ýaş ýaşlyk diýip ýokary blankasy ýokary şoda da 35 ýaşa çelli ýaşlar diýip hesap edildi. Indi 45 ýaşa dolýança ýaşlar diýip hesap edildi. Şoň üçin qarrılık täze tasdiklama boýunça 75 ýaşdan soň gelýär, tä 90'a çelli. 90 ýaşdan aňyrlary eýem uzak ýaşly adamlar diýip hesap edildi. Ona da esas var. Hakikaten Avrupa devletlerini orta yaş 75-80 Şweçya'da şular ýaly 79-80 aralygynda orta yaş. Hani menin öz obamda da işläp beren var. 75-80 ýaşyna adamlar edarada işläp, karhanada işläp, maşyn sürüp beren haýsy. Saglygy var, diýmek işleýärler. Ýoksa pensiýa 65 ýaş soň kabul eden kararlarını 67 yaşında çıkıp bilýärler.
Yani adamlar şu yaşta 65'te 67'de pensiya çıkanaklar işleýärler 70-75 80'i yetgense huzuru gaýraty bar bolsa, islegi bar bolsa, kollektiw özüni gowduýan bolsa, o taýdan hormat bar bolsa, o gidip öýüne ýatsam gelenak, ol pensiyada bolasam gelenak. Diýmek şu zatlar adamyň has uzak ýaşadýan bolmaly. Yani başga gep. Fizik taýdan adam organizmi lagşa uğrandan soň ol gerekmi taýdy? Ýok elbetde. Ýöne birden bir hemme adama deň däl, hemme adam deň saglykda dogulmaýşy ýaly, hemme adam deň wagtda da ýa deň ýaşda ölenakda. Ýöne bir belgilenen, tasdiklenen bir belgi var. 22 ýaşda adamyň bedeni, organizmi formirlenýär. Ondan aňyrda adamyň bedeni ýa organizmi ösenýär. Ondan soňra ýuwaş-ýuwaşdan çökmek prosesi başlanýar ýa dargamak, çaşmak prosesi başlanýar. Kimde ol çalt geçýär, kimde giýiş geçýär, kimde orta grupda geçýär. Gara soňra 22 ýaşdan soňra adamyň organizmi ýuwaş-ýuwaşdan lagşap başlaýar. 30 ýaşda bir derejesi bar, 30 ýaş 40 şeýdip gidip bermerdi. Näçe ýaşyň ululugy şonça da derdin köpelýär diýilýär. O bolup biljek. Ýöne hemme adamym deň wagtda kesellänak ýa deň wagtda lagşanak ýa garranak. Şonuň üçin biz 60-65 diýip şo taýda goýsak, onu diýmek biz pensiya ýaşyny soňra näzir Türkmenistan näsip bolsa gowdurmuşa ýetsek, adamlaryň durmuşy gowlaşsa diýmek bizem Ýewropa standartlaryna geçip pensiya ýaşyny 65-e 70-e belki getirmeli bol. Onun için olar 60'dan soň işlemelärlisi, onu hemmekisi 60'a ýetdik, beni pensiya töledi ýerlerde. Şeňmi? Bir ýagdaýym bar. Ondan ol personalny ýagdy. Yani aýdýan saglygyna bagly bolar. Elbetde saglyk komissiýasyny döretmeli. Onun saglyk komissiýasy eger şoňa ýene de işleme okuýy bar bolsa, meselem 60'dan soň 65'den soň maşyn sürüp biljek şol adamyň. Gözü gulagy eşdiýär, gözü görüp gulagy eşdiýärmi, elleri gujur barmy orul saklama. Onu da komissiýa gerek. Hani bizim depemizde galgap oturan lellim. Şu mal sonra ýeme ýanky psikiatrlara görkezsek, şoňa düzüg diýip zakulçyny bererlermi? Meni ananama şoňa beriljegini. Hakyky psikiatrlar seretse. Ýöne o ýaşol prezident körsedi. Ine hökmenle şular ýaly ýagdaýda medisina barlygyndan geçmeli, medisina komissiýasyndan geçmeli. Ol bolmaly ýagdaý. Onu hiç kim aýranak ortadan. Ýöne ýaşyny çäklenirsek, men şu ýerde men ýalňyşarmykam diýen. Oğlum sizin pikiriňiz, o sizin teklibiňiz elbetde siz onu hökmen goýup bilersiňiz parlamentiň öňünde, ine halkyň öňüne çykardyňyz. Men ýöne öz bilenimi, öz pikirimi size garşylyklaýyn aýdyp berýän. Sebäp siz men sahypamda ýazdyňyz, ören gyzykly sorag bolansoň men şoňa jogap berýän. Ine sizin ikinji soragyňyz bar, ýazýan zatlaryňyz bar, görýänmi maňa ýazdyňyzda? Ay ine opozisiýa birleşmeli, öz arasyndan lider saýlamaly, ine şonna iş geçer ýa öňe gider, bolmasa bolmaz, ine şolar ýaly dinläp oturýan. Ine bu barada bileýär, bir näçe gezek aýtdym, bilelik, ýekelikde aýtdym, saparagy bilen bilelikde aýtdym. Ozal 30 ýyl taryhymyzda näçe gezek birleşdik, näme üçin şol birleşmeler netije bermedi, näme üçin şol işler dargady, näme üçin bolanyň sebäplerini aýdyp berdim. Gaýtalap oturmaň zerurçylygy ýok. Ýöne siz lidersiz durmuşy görmeýän bolsaňyz, onu ol öz işiň. Men lidersiz iş edip gördüm. Gyllar wagtda hakim bolamda men lider diýip özüm öňe tutamakda men deň hukukly kollektiwleýin iş etdim. Şol ýaşlar bilen, ornmasarlar bilen, adel bölümler bilen, edaralaryň başlygy bilen biz deň hukukly işledik. Barında sonra haýsy edaraň başlygyny çagyryp men şoňa käş aýdypdyryn, ýa paýyş aýdypdyryn, paýyşda aýdypdyryn. Ýok. Ilk wagtdan baryp ýetmeden öwrenýän, soň näme kömek etmeli bolsa edýän, izinden jogap sorýan, eden kömek ýerine bitdimi ýa bitenak başga näme kemçilik bar. Bolmasa näme üçin ýerine ýetireňek. Ýetirmeýän bolsaň, başarmaýan bolsaň git şu orny başga birine ber, gardaş. Şeydir bir işler. Men şu tecrübem bar. Onun için liderlik bana gerek gel. Lidersiz durmuşum bar. O lider deyip näme aýdylýar? O öz özünden bolýan zat. Elbetde islerini kollektivde bir adama, 3 adama, 5 adama
hormat bolup biler. Ya şonuň biraz sözü dinlenip bilerdi. O beýdidi olurdan beýik durdugy däle. Beýlekler ondan akyl pesliğilligi däle. Şonuň üçin syýlak hormat hemme taraplaryň bolmaly. Ol başlyk, ol oň ornmasary, oň golasynaky, ýokarsynaky tapawdy hemme adam. Ýöne her bir adam öz berjay etmeli borjy ýeri bar. Siz lider gerek diýipsiň. Bara eýam çykardyňyz da öz araňyzda lider orta. Hana işlejek bolsaňyz liderler bar, işlen. Partiýa döretdiler, gerek bolsa ol partiýalerde işlen. Hiç şeýle bärde görüpçiligem ýok, hiç şeýle bärde gaty görmek ökö kine de ýok. Her bir adam öz bilen işinedir. Biz özümiziň kine de otyr. Kim biz bilen şular ýaly terze hereket etjek bolsa gelip biziň ýanymyzda ya biz bilen hereket eder. Ýok bolmajak adamla gidip özüne gerek partiýasyny tapar bolmasa dörediň özüňize gerek. Kim garşy? Näçe köp bolsa şonça gowy. Ýöne maksat diýeki hana şol otaýda oturan bir kanun hökümeti hakimiyetten çetleştirmeli. Men ne şeýle düşünýän. Onun üçin lider ýokdy. Bugun aýtmasy da esasy ýok. Öňe çykan adamlar bar biz lider diýip. O soragy şolara berin. Näme üçin çykan bolsalar siziň isleýişiňizçe iş edilen ya edilýän bolsa näme üçin beýle edilýär? Ol soraglary otak berin. Men oňda goýan soraglaryňyza men size jogap berdim ak ýörekden. Ene şeýle watandaş teljuk ýazypdyr. Barany inni ýene de bir mesele bar. Şutaýda ýazypdyr Türkmenistan watanım diýen iýleşimi. Şol men soň kyçykyşyma ýazan emesinde bar kommentinde. Siz şol döwürki adamlar, deputatlar, ýolbaşçylar siz günäkär. Hemmäňiz günäkär diýipdir de men pikir edýän ol halkam şoň üçin goşanur ýa goşmandyr bilemem. Siz hem jogapkärdi. Bağışla watandaş men öz boýnumdan jogapkärçilik aýramak aýdyp otyň. Menem şo 170 ýaş deputatyň içinde de men bar. Şol niýasyň hak prezident bolmagyna da men bar. Ýöne şol prezidentlikden aýrmagyna da men bar. Men bolmady diýemem, men bolan zatlar bolşy ýalydyp berýär. Ýöne senem gaýrat etdi, inni kitap bar şular ýaly zat ýazanda siz günäkär diýen şol aşany birçe jümle etenek aýdynmy näme? Şol sany meniň hem enem atamym den günäkär we jogapkär diýip ýazan bolsam, ona adalatly bolardy. Sebäp şol döwürde sen eneň ataňym siýasata gatnaşmaly adamlardy. Eger de bardy gel men ýalňyşan bolsam, şo döwür şolar men düzeltmeli. Men meni diýende ýöne olaňam öz okrugyndan saýlanan deputaty bolunry. Ha? Näme şonu şonu soramadylar öz wagtyny. Menden kızlar badyň ýylaty günne günaşy sorag ederdi. Näme üçin siz halk bolup, sen eneň ataň şo daýda halk bolup soramady, öz deputatyny talap etmedi. Şo soragy özüňe ber, bolýam gardaş. Men öz jogapkärçiligimden gaçamam. Ýöne bütün halk, döwlet, millet bolup şu güne düşdük. Onuň üçin bir adam ya 10 adam günäkärläp galyny aklap bolmaz. Bütün jemgyýet bilen şo taýdy. Ýöne jemgyýetiň içinde haýsy gatlygyň günäkärdig nämeden emele gelenligini men size düşünür bir aýdyp otyn. Men size şonu aýtjak bolum watandaş. Soňra İlleşimi Murad Rezak ýazýar. Tuwele mesawel elmedam ýazan kommentlerini okuyan gaty uly höwes bilen bir şonu mazmunly zatlar gatykan ýüregi batyp duran adam bar. Elbetde ne şol watan düşünjeli, döwlet düşünjeli adamlar ýaşama ymtalýan adamlaryň çoğu barda. Ýylylygy gelip dur, duýulyp dur ýazýan zatlaryňyzda. Indi şu taýda Murat ýazypdyr, indi şol ýanky soňky çykysymda 175 deputat barada aýtdym. Näme bir 175 deputat bolup şu halkyň meselesini çözmediler. Şolan hiç bolmany 50-60% şol halk üçin, watan üçin, şu zatlar üçin dik duran bolsa biz bugünlere ýetmezdik diýip. İkelim bilen şu aýdan pikirňizi arady gardaş. İkelim bilen arady. Bolmady şu zatlar. Bolmaly üçin biz şu güne geldik. Siz ýene bir zat ýazypsyňyz.
Şu inniki parlamentlerde, şular saylanacak parlamentlerde, şular ýalda gaty berk duralyn, halkyň watanyň arkasynda durmajak adamlary deputatlyk kursa ertmäliň, golaýlatmalyň. Şu zatlary biz ünswer teredelin. Şulary dogry waha berelin diýipdim. Gaty dogry. Şuna men kelim bilen gollaýan. Teredin özüňi kimese deputat edip parlamenta getirjek. Şuurlardan taýýarlanmaly. Näme üçin ýurda baraňyzdan soň pikir etmeli. Şuurlardan taýýarlanyň şu zatlary. Belki özüňiz boljaksyňyz kandidat, programmaňyzy ýazyň. Men aýtdym, eger şu zatlary kömek etmeli bolsa, ýa-ni ýuridik taýdan öňkü deputat hökmünde nähil programmany düzmeli, nähil emetmeli gelim, ýörüte bir gün gepleşip geçirelim, men size düşünürip aýdyp beren ýanam bir gede. Taýýarlanyň. Siz etmeseňiz kim etsin bu zatlary? Ya men aýdyp çykmam, meni şu 150 tane adam deputat bolmaly. Hey, onu bağışlaň, men onu gurban boldy, näme tapawdym bar? Bolmady o zatlar. Teredin özüňiz. Aýdyl şuma bizin proýektde kesgitler koyduk da her welaýetden şuma 30 adam gatnaşmaly. Özüňiz seredin haýsy welaýetden bolsaňyz dogduk depäňizi kimler saýlanyp biljek? Ozal kimi görýärdiňiz? Kim var şu taýda hökümetden ejir çeken ýa okuýply iş berilmän öýüne ýatanlar? Ýaşlardan kim var? Ýaşullardan kim var? Daş ýurdun daşyny siziň öz welaýatyňyzdan okap berilir kim var? Kimi tanıýaňyz, kimi bilýäňiz, kimi eşitdiňiz, kimi münasip görýäňiz? Şuny nedin şol atlan gurruňyny? Şunyň hödürlen şol adamlar. Soňra ertesi baranyna ol adamlar özüni halka hödürler ýa. Seredin, size bağlılar bu zatlar. Yani şuna aýtjak boldum Murat. Yine de vatandaşımız Aýjahan bolup ýazypdyr. Birinciden aýtjak adam Aýjahan. Vatandaşım men siz bilen entek gürleşen adamda şu taýdan aýdyn, men size ören minnetdar, ýazýan kommentleriniz üçin, edýän pikirleriniz üçin, iýilgün, halk aladaňyz üçin, watan üçin edýän tagallaňyz üçin, ýazýan sözleriniz üçin sag bolun. Taňry ýalkasyn, belkem şu zatlaryň hemmesi kabul bolsun. Ene diýjek bolýandan tez ýazypsyňyz da şol goruju mejlis beýleki döwletlerde de öňkü postsovet respublikalaryň altynda barmy, bolupmy, boljakmy? Diňe bizdemedi diýär. Ýok, ol her bir respublikada Aýjahan ol dürli formada, dürli görnüşde öz düşünçlerine göre, öz başardygyna göre onu geçirdiler. Barym. Meselem hani Russiya Federasiýasyna onun geçici mejlisi atlandyranaklarda ýanky konstitusiýony sabraniýa diýilýär da konstitusiýon ýygnanşyk ýaşular ýaly beýleki dürli öwüşünde bolup biler, emma netijesi şol. Şo konstitusiýa ütgötmek girilmek. Onun meclis diýip atlandyrylýan ýerleri bar, beýleki diňe konstitusiýon ýygnanşyk ýa topar diýip atlandyrylýanym bar. Dürli at bilen ýöne maksat bir şolar ýalyk bar, bolubamdyr, geçibimdir, ýöne geçmediklerim bar. Iň esasy şu zatlar amal eden 3 tane döwlet, şol sany lüstrasiýa 3 döwlet dolulugyna, lükkeligine aýtsak, Pribaltika döwletler. Öňkü SSR respublikalarynyň içinde Litwa, Latviýa we Estoniýa. Ýene de men bilýänim, şol taýda lüstrasiýa meselesini dolu geçiren Gruziýa. Mikhail Saakashviliň döwründe dolu şo taýda lüstrasiýa geçirip, ol ýanky jenaýatkar ogurlar adybynden ýok edildi. Soň ýanky polisiýa gullugyna hemme paraxorlar ýok edildi. Para almak diýilen zat ýok. Sebäp bir zat bar, Sovet zamanı hökmünde iň paraxor polisler Gruziýadadyr. Yitirim boldy şol 5 ýylyň içinde Saakashvili soňuny soňan etdi. Bize görürlü alarlyk misallar bar. Düzetçek bolsa. Elbette edersen. Ýöne Aýjahan şular ýaly, şuňa ihlas bilen ýapyşmak gerek. Şuňa köpçülik bolup halk bilen bilelikde etmek gerek. Gruziýan halky islemedi, ýok, bize bular ýaly paraxorlarym gerekkä, bize bular ýaly ol bütün SSR bellemşa bolup ýakasy gaýşly worzakorlarym gerekkä. Sebäp bu jenaýat dünýäsiniň esasy ogurlary şol Gruziýadan çykan. Şoň üçin Saakashvili men worzakorny tutup gepsiz gurrumsiz 15-20 ýyla ýygnady. Öwrülip şol jenaýat
devam etmedi yani. Yurdun içinde yok. Yurdun daşında iki yaka galan badır. Beyleka respublikalar diyor. Grudiyan ödünne yok. Sizin hem sualınızda şuları yarrak cevap acıkın. Sonra yine de bir soru var. Onu bize kim veriyor? Rosa Matv diye de. Rosa Matv. Menin yemede parlament boyunca kardeşim. Şol men saylanan parlamentimde olum şotayda deputat bolupdur. Men adını bilýän, ýöne on men aýdyp oturmaýyn, öýde ursat bermese aýtma hakym ýok watandaşlar. Ýöne ol ýazypdyr, ştaýda men oňa jogap beren. Ol öýde rus adamdy, menem oňa rusça jogap beren. Уважаемый коллега, вы тут написали мне и неоднократно, я получаю от вас и приватные сообщения, и в том числе здесь, что вы вынесли на обсуждение к обществу. Да, я с вами согласен в какой-то мере, что в том парламенте, в котором нам было суждено работать, вы написали там где-то 20 человек участвовали более-менее там сознательно относились к своему долгу или чего-то. Я не беру судить, что было там 20 человек. Я исхожу из того, что сколько людей в открыто выступали против того режима, и против того же Ниязова, Черцова, всех остальных там власть придержащих, и тех сочувствующих, которые выступали, временами, может быть, когда была такая необходимость для них или что-то такое, острые моменты, или оказывали нам, выступающим, поддержку. Вот таких было, может, не 20, а даже больше. Я же помню, когда мы последним было вот это выступление 18 февраля 1992 года по проекту того закона новой конституции Туркменистана. Вот там все депутаты, все 54 человека оказали мне доверие и поддержали тот вопрос. Есть такая, но основной состав, вы знаете, из кого состоял. Тут нет смысла время попусту тратить на них. Теперь о ваших предложениях. Вы написали, опять-таки, я вот сейчас ответил на туркменском нашему земляку Сельджуку Худайбердиеву об объединении, о лидерстве. Понимаете, коллега, я уже прошел 30-летний опыт или дорогу противостояния властям там, что внутри страны, что за рубежом. Объединялись ведь сколько раз. Со всеми, кто мог олицетворять себя или оппонировать той власти, противостоящим той власти. Результат-то ноль. Знаете почему? Что люди предавали друг друга и ударяли в спину ножом. Почему? Потому что вот это вот одно кресло президентское не могли поделить между собой. Кто должен быть президентом, кто премьером, кто каким министром. Вот такая драчка была все 30 лет. Я не хочу повторять те ошибки, которые совершали старшие наши товарищи, называвшие себя оппозиционером, но ничего из этого не вышло. Вот мы поэтому здесь и оказались. Я согласен с вами в том плане, что вы говорите, что нужно объединение усилий, да? Но нужно объединять усилия народа, но не отдельных личностей. Насчет того, что вы говорите, вот лидерство нужно, я ответил Сельджуку. Понимаете? Это невозможно. Они уже показали, кто на что способен. О чем речь? Люди же есть, вы сами же мне написали. Есть уже названный лидер, есть, которые проголосовали за него. Уже сколько? Полгода прошло. А результат-то где? Этой работы или этого объединения? Покажите мне. Расскажите, что изменилось. ВОЗ поныне там. Поэтому бессмысленное объединение – это просто попусту трата времени. У меня не осталось много в этой жизни времени, большинство уже позади, прожито. Все, что осталось впереди, я хочу посвятить каждый день моей жизни реальной работе, реальной борьбе, а не этим закулисным, знаете, вот разным там
делишками и разговоры. Вы знаете, о чем я имею в виду. Но в том плане, что поддержка нужна, да. Особенно нужна, да, для любой революции или противостояния властям нужна и материальная, и моральная поддержка. Я с вами согласен, да. Нам содействие нужно. Естественно, было бы хорошо, если бы состоятельные люди, которые хотели бы помочь своему собственному народу туркменскому, оказали бы посильную помощь в этой борьбе, в том числе и материально, было бы здорово. Но мы-то сейчас собираем по крохам, по копейкам от рабочего человека, от рабочего люда, в том числе, который вот выехали на заработки за рубеж. У кого с доллар, кто $5, кто чем может, вот этой борьбе помогает. А не помогает, оказывает помощь. А эта помощь в основном мы направляем сейчас на крайние нужды наших сограждан, которые оказались в безвыходном положении. Кто заболел, кто-то погиб, кто-то в операции нуждается, кто-то юридической помощи. Это же все не делается бесплатно. Все, что люди оказали помощь, оно уже распылено. А вливания они нужны каждый день. Борьба каждым днем нарастает. Расходы увеличиваются. Извините, тут пенсия 2 человек не хватит на это все. Да, в этом плане нам поддержка нужна. И об этом я скоро, в ближайшее время, выступлю на туркменском и объясню нашему народу. Вот вкратце, вот так. Пишите, я буду ждать ваших писем, если есть о чем говорить. Если хотите подключаться к конституционной работе, пожалуйста, мы имеем право на то. Наш созыв не потерял свою юридическую силу по сей день, так что на ваш выбор вы написали, что вы ушли от политики. Ну, это ваше дело, но в чем-то все равно вы можете быть полезны собственному народу. Всего доброго. Bolya onu vatandaşlar şuurlukça söhbetleştirmeyi tamamlayat şu yerde yarım tağıttan geçti. İndiki gepleşiklere çelli tağı oturun, sağlıkta görüşelim.